var yani? Aytman etmen. Goýu, men onunluk deňede dinç almana barýan. İzimden jaňat niýer wa degsen gelemde. Be, kemem däle menem diýinjalaryny anna barsalym. Goýu, men gidip barýan öýde oturýardyňam, düşündiňmi? Ol balonyň ama ýük edip ekitmelem däler, götürmeýär abi. Özüm bilerin. Lan bolatyan barany. Neme, ýoluň ak bolsun. Evlat hoş ne gideydi? Şu niýerde şoňa bir jaňat göreýin. Öýde gitip bolyn, ýaşaş üýtgäýdi. Bunun da. Vallahi beşte. Olanlar barmyn. Alo? Goýu, niýerde? Vallahi. Yok, aňaryň daglynyň sesi gelýär. Şu ota sen öýde däl. Yok, o öýde. Öýde, o öýde. Ani bolan önönür. Näde unandyraýyn? Öýde bolsan polis olsa işlet. Be, munay. Ay, vallahi. Şunu işlediğim direde bolyan. Benim yaşadık olsana tatlı. Bollu mu inandın mı? Bolan önüm bol. Dedim ha o öyle dedi bolyan. Kim kıyınay neyle bakıyorsun? Ne etti abi? Üydäkin diň uğradyp hedile däýdim ay mene. Ay, ana yatsana mestal oturum da. Oho, açan näler oturuş diýlen zat ýat bolla. Benim uğratdı ediyen şundan. Şey, Şundan bırak başladık. Gitti onu. Dostlar bilen aydımsa öýdekinim yok günü. Dünya bolya alaya öýdekinim yok günü. Üýt kışık doýar günüm öýdekinim yok günü. Hedile diyet bugünüm öýdekinim yok günü. Oğlanlar yekecemin. Ve itmedi abi, güllüyor atıyorduk da. Alo? Niýerdesen? Ölmedin ay. Öýde howşwat gapy açykdym. Yekecemin. Bu näme? Çalsana. Yekecemin dur. Yok, şu taňaryňda gyýdan sesi var. Yok o öýde how gapy açykdym şu an. Anana mokmen. Bolnanlar. Näde unandyraýyn seni? Bolyana polis olsa işlet. Şeyle o iyi de vardı. Bollu mu? Bolya, ananım. Ay diýana how öýde näde onu? Bolya, bol. Sen mi? Nereden geldin? Şu vara, ço tärim oýnaýan ýaly, ogluma bir jaňa deň. Dur ya, sen gel yapalım. İyi. İsteyemeyeceğim, sana da bakıyorum. Gidelim ustaydan. Alo. Oğulcığım. O yüzden kovmayak değil, yakışım canın sağ mı? Onun denizin su yılacak mı? Din salyan mı? Nereden kovma gün çıkamadı, neyli? Ağa, demini viral ölýän. Deniz bilen işin olmasın, kakaň nerede? Ece, o kakam, sen gidelim var ya, il presonsu, bariyeriye katna ya.